Da'vatu Nuh diye. 16. Nuh aleyhisselamın kıssasından 16. parça. Näme Nuh aleyhisselamın kavmunun kafirligine, olaryň näme betqiliklerine garamazdan näme olara Nuh aleyhisselam ihlas edip, can edip, hak hidayet yoluna gelmekliklerini islap näme da'a Nuhun kavmehu diye. Davet etti diye. Olardan näme pulmuz istemedi, Allah'dan näme ejir umid etdi diye. Şoň üçin davetçi adam davet etdi. Da'a Nuhun kavmehu, kavmuna davet etti diye Nuh aleyhisselam. Bar geldi yazdı. Vectehede fin nasihati diye. Ve nasihat etmeklikte de atıcan etti diye. Yengil yerpay ya yüzleri garamat diye. Can teni bilen näme gayrat etti diye şolara näme nasihat etjek bol. Näme nasihat etjek bol? Hayır yetirmek için. Nasihatdan maksat şu. Bir yerden nasihat etdiýäňa, yani yara şoňa bir hayır öwretjek bolýan ya da şu nasihatyň esasynda şol bir näme erwet işinden gaýtmaklygyny isleýän. Ende näme diye ayet getirip duruşdaýdy. Qala ya kavmi diye. Aytdy diye ey kavmum inni lekum nezirun mubin. Ey kavm men siz üçin ya nezir Allah tarapyndan ägelenler mubin. Uli ägelenler zadam diye. Ya kavmi inni lekum nezirun mubin. Ey kavm men Allah tarapyndan size uğradyn ulu bir nezir. Ulu bir näme gorkutucu Allah'ın azabından men sizi ägelendirýän. Näme diýip ägelendirýän? En i'budullah, Allah ibadet edin. Wettaqû we ona takwalyk edin. Yani wettaqû ibadatyň näme tefsiri. Ve en i'budullah wettaqû diýär. Ibadet edin diýdi we nähilek edilýänini açyklady. Takwalyk bilen ibadet edin. Nähilek bilen takwalyk bilen? Yani buyuranlardan edin we gaýtaranlardan gaýdyn. Şeytene siz näme onun odundan goranarsınız diýdi. Wettaqû takwaň manysy näme? Tuqya goranmak bir perde. Siz ibadet edin wettaqû we şu ibadet etmeklik bilen näme? Onun odundan ödüňizi näme? Goran. Ve ati'ûn ve takwalyk we ibadet ýolunda yetmersiňiz megerem we ati'ûn maňa itaat etdiňiz. Sizin peygamberimiň näme biz üssü bilen ibadet etýär. Sizin peygamberimiz öwretmedi biz ibadetin nidenden bilýär. Peygamberimiz öwretmedik we jennetiň dogdagyny bardygyny biz nidenden bilýär. Şoň üçin we ati'ûn şertem näme sizin ibadetiňiziň takwalygynyň näme dogry bolmak üçin we ati'ûn maňa itaat etmek diýdi. Yagfir lekum siz seýseňiz näme bolar? Yagfir lekum min zunubikum. Sizin näme günahlarınızı geçer diye. Yagfir lekum bağışlar sizin diye min zunubikum günahlarınızı. Ve yuakhirkum ila ecelin musamma ve size näme degmez ve yuakhirkum. Ve size degmez ila ecelin musamma ta size näme ölçäp takdirlap koyan näme günüňiz gelýänse. Her kimin öz günü gelýänse Allah şonu goýar diye. 60'da ölmeli bolsaň 50'de gelsaň näme janyň almaýar. 60'a çenni seni ýaşadar diye. Olam Allah Taala'nın näme rahmetinden. Emma şuatul paçany godan getirsen buran sadyk bulu bolsa şunu. Ve sana da näme 5 ýyllap edenin etdiýse, birdenem gakaryny getirsen näme etýär şo paça? 5 ýyl diýenem bolsa entek 1 ýyl geçmäke sen şo beren näme nygmatyny mahrum edebilýär. Edebilýär. Şüphesiz etýärim. Emma Allah oňa alaqda sen 60 ýyl ýaşamallydymy diýär. Şu 60 ýylaça näçe kafirlik etseňem yuakhirkum. Şoňa çen degmez diýär. Ila ejelin musamma Allah adl. Bir hat ýazdy Allah'dan bozulanyp, düşündiňmi? Musamma, yani atlanırlar, yani 60 ýaş diýip ýazdy dämi? Atlanyrlarmy sen aşyň musamma? Allah'ın ýanyna sen näme ýaşamaly, ýylyň atlanyrly. Plan 70 ýaşamaly diýerim. Ondan bäde sen günni elini o kalp näme asman peýgamberler. Näme göýükdäki men Allah'y öldürjek diýip. Şonu da Allah sana diýen. En sonunda äjitmädi şey derdi. Ýeriň ýüzüni alan zaňlar, ýeriň ýüzüni allyk diňe göýükdäki näme Allah galy diýip
asmana ok atarlar diye. Ondan Allah Teala näme? Olan oklaryň ucun ganydy başa vurdy. Ondan oklaryna teretse ucu gan bolsa, ha Allah'na öldürdü dip ondan arkayn bolarlar. Ana şonu Allah'ın azabı ýene olar. Emma Allah'ın ýany siziň ýaşamal ejeliňiz, ajalyňyz agdarlymy? Yuakhirkum. Şoňa çenni size degmedi. Uzur beredi. Umid ki sen tövbe edersen, umid ki sen päliňden gaýdarsan. Inna ajalallahi iza jaa la yuakhkharu law kuntum ta'lamun. Ýöne buna arkayn bolmaň diye. Inna ajalallah ve şübhesiz Allah taňaýdan ejeli gelse diye iza jaa. Ve ýene şo saatda bunun bilin diye. Allah 60 ýaşaýan şanten goýýan bolsa diye ve şo ýadan ajalym gelse diye gonmamen wagtynda diye la yuakhir. Bir sekundda näme giýja goýmaýar diye şonu. Law kuntum ta'lamun siz bu zatlar näme bilsediňiz diye. Şoň üçin käbir adam näme 40 çenni bilen sahypalarymyz näme agmallarymyz näme guma ýazylýarmyş, soň ýelge diýärmiz, bozulýarmyş, soň daşa ýazylýarmyş diye. Basyl gurrun. Odan 40'a ýetseňi sen nirden bilýän? Ertir ölseň nirden bilýän? Häzir ölseň nirden bilýän? Şoň üçin inna ajalallah diye. Allah size beren ejeli diye, wagty diye. Ejel wagt diýmek. Näme uzaklaşdyrylan wagt diýmek. İza jaa gelaydy diye dessine la yuakhir. Şo wagt bolar, giýja galdyrylmaz. Law kuntum ta'lamun siz bu zatlary ýene bilsediňiz diye. Inna Allah Teala bular näme tövbe ederýärler. Dowluk azabyny bermedinden därde käbir azaplar bilen näme gorkuzjak bolýar, ägelendirjek bolýar. Umid ki bular gorkarlar, tövbe ederler. Nädip Allah Teala bulara işaret berýär? Ve kana Allahu habasa anhumul matar. Allah olardan näme ýagmyrlary näme kesdi durdy diye. Ve gaziba aleyhim näme çyzyn Allah olara gahary geldi diye. Aslında şu gorokçuluğun öýüde Allah'ın gazaby, şoňa düşünsen. Gorokçuluk geldimi, bereket gitdimi, adamlar tövbe etmeli, dine gelmeli, Allah'a dönmeli. Eýem şonuň öýüde Allah'ın gazabynyň alamaty. Ve qallal harsu ve qallan nesl. Qallal hars ekinnikini adalli ve näme nesl adalli diye. Şu zatlaň adam Allah'ın gazaby. Allah bir kowmu näme söýse olardan arra bolsa bereketini neslini artdyrar diye. Bir kowmdan näme narazy bolup olara gazaby gelse näme olaň bereketini götürer diye. Neslini keser, neslini adaldar diye. Faqala Nuh ve Nuh aleyhisselam näme aýtdy diye kowmuna: "Ya kawmi, in amantum radiya ankumullah." Eger siz iman etseňiz diye Allah sizden razy bolar we zala hadal azab diye. Ve bu azap, bu gıtçılık, bu gırakçılık, bu nesilsizlik zâle, ayırlar sizlerine. Ve ersele aleykumul antar. Ve nâme innerer diye size nâme antar, yağmurlar. Ve baraka lekum ve bereket verir size nâmelerinizde fir rizki vel evlad. Rızkalınıda, devletinizde, evlatlarınızda, zürriyetlerinize nâme bereketini innerir diye. Ve şeydip yine davet ediverdi diye Nuh kavmehu ilallah. Ve da'a Nuhun kavmehu ilallah. Ve iyirginsiz Nuh aleyhisselam. Davet ettidir diye kavmini umid ki olur näme? Tova gelerler. Küfürlerinin gaydarlar. Ve kâle lehum elâ ta'rifûn Allah. Ente geçen siz Allah'ın tanımadınız mı? Onun bağırdığını, onun hakkını bilmediniz mi? Hâzihi âyâtullâhi havlekum. Ela tanzuruna ileyha. Ina diye Allah'ın ayetleri diye Allah'ın bağırdığına delalet eden işaretler havlekum. Sizin teoreklerinizi ela tanzurun. Siz fikir eden mı, seyreden mı ileyha olara. 7 kat asman saklap dur, 7 kat yer aşağınızdan sarsırman. Daim bekedip dur. Siz ona näme günahlar uğratsanızdan o size rahmetlerini uğradıp dur. Allah sevsenizden perdendiniz devam ettirip dur. Allah'ın bağırdığına ayetler çeviriniz dolu. Ela tanzuruna ileyha. Olara bir seyredip, ıvıratlanıp fikirlenen rahatlıdır. Ela tanzuruna ilessemai vel ard. Seyretmeyarsınız siz asmandan yatadılışına ve yerlen yatılışına. Ela tanzuruna ilesşemsi vel kamar. Ayın günün doğup tertipli batıp yaşıp duruşuna seyreden rahatmı? Men halakas semavat. Kim yarattı bu asmanları? Ve ja'alel kamara fihinne nura.
Ve ayı onna näme nur etdi. Ve ja'ala şemse siraja ve günü onna näme ýagtylyk etdi diye. Nur bilen sirajyň tapawdy näme? Ayın ýagtylygy bilen günüň ýagtylygyň näme tapawdy bar diye ulamalar? Ayın ýagtylygyna gyzgynlyk ýok. Şoň şu nur diýilýär. Günüň ýagtylygyna näme şu nur diýilmedi, siraj diýil, onuň ýagtylygyna gyzgynlyk bar, tapawdy şu. Şunuňmy? Ay bilen günüň ýagtylygyny tapawdy. Ayın ýagtylygy nur, diňe nur ýagtylyk wezifesi. Näme gyzgynlyk adamlaryň tenine, yerine näme gyzgynlyk diňer ýalar. Ekindikini bişer ýalar, oňa peýdasy ýok ayın ýagtylygyna. Ol diňe ýagtylyk. Emma näme siraj diýdi, sirajda ýagtylyk bar. U näme günüň ýagtylygy gyzgynlyk, peýda. Ve men halakakum ve şirikim yaratdi ve ja'ala lekumul arda bisata ve kim size etti diye yeri düşöp ýalak tepteki. Ve ja'ala lekumul arda ve etti yeri şeyler bisata düşöp ýalak. Tekir. Walakin kavmu Nuh lem ya'kilu diye. Yani bu davetlara, bu çağlıklara seyretmesinden ya Nuh'un kavmi näme lem ya'kilu fikir etmediler diye. Oylanmadılar diye. Walakin kavmu Nuh lem yu'minu. Hakikatte olar fikir etmeyen nerede diye, hakikatte olar lem yu'minu, iman etmediler diye. Walakin kavmu Nuh lem yu'minu, iman etmediler. Belki de diye iza da'ahum Nuhun ilallah ja'alu asabi'ahum fi adanihim. Ve tersine de diye Nuh aleyhisselam olur Allah çağırta diye ona iman edin diye ja'alu koyardılar diye asabi'ahum barmaklarını fi adanihim kulaklarının içinde diye. Yani barmaklarını kulaklarına dıkardılar diye. Şu Nuh'un diyenlerinde eşitmenlik. Ve hatta kâr ayetleri diye وَاسْتَغْشَوْ ثِيَابَهُمْ diye kâveri şeyde köynöğünü eteğine tanı diye kellesin. Gözümün görmesin senin o kulağıma mesmesin diyenin diye. وَكَيْفَ يَفْهَمُ مَنْ لَا يَسْمَعُ وَكَيْفَ يَسْمَعُ مَنْ لَا يُرِيدُ أَنْ يَسْمَعُ. Nirden näme ol kulaklı kerler eşittin diye. وَكَيْفَ يَفْهَمُ مَنْ لَا يَسْمَعُ. Kena ve keyfe ve nädir düşünsün diye ol kerler diye eşitmeyen diye. O hakikatte eşitiyadi. Yönü näme? Allah olan kuluğunu hak etmekten kerekti. Şoň üçin käbir adam näme? Hakiki ker bolýar, käbir adam kulukly ker bolýar. Käbir adam näme? Kör bolýar, käbir adam näme? Gözlü kör bolýar. Şunuňmy? Käbir adam diýir bolýar, käbir näme? Ölü diýir bolýar. Şunuňmy? Diýir ölü bolýar, yürekleri ölü nämeden imandan. Ana hakiki ölüm şol. Hakiki ölüm şol. Diýeri edip ýoksa öle boladym. Allah'ın tanana, Peygamberin tanana, haqqy tanap, gidenak, baranagyňa, bu näme tanap, gaýdanak ondan. Şoň üçin nirden ol näme gulakly kerler düşünsün we nirden näme o gulakly ker bolan eşitsinni. We nirden ol eşitmeýänni we nirden eşitsinni ol dinlemekligi islemeýänni. وكيف يسمع من لا يريد أن يسمع دي ونادب يستنى من بعد موصولية الذي وكيف يسمع الذي لا يريد أن يسمع دي وشلور يلق نعم أصلا دنلما استميان نيزن استمي يروغنو يقتين دنلاين ما يسكنا الله Birinjiden de kuş var. Neyse üçüncü dördüncü dua Nuh. Nuh aleyhisselam nämet ya? Kardeş etdi bu kavmine. Nuh aleyhisselam näme? Mün ýyla goly da'wat etdi. Nuh aleyhisselam ýalyp şu da'wat ýoluna ijtihad eden peýgamber näme? Taşdy takriben ýok. Hatta yaltanman iyirmeni yeke-yekeden aydıp çıktı diye. Şu üç oturqa aytyan bolsam bir-birini utanyp çekinip näme? İman etmeyen mulaymasınlar deyip näme? Yeke-yekeden plan gelteni. Ýoly tutanmasa bir garar çekip diye, ya öýüne yekelikde batdy, yeke-yekeden aytdy diye. Netije tapmat diye üç oturqalar aydyp gordy diye. Bazarlarına barıp gordy diye. Oturýan ýerlerine barıp gordy diye. Bir metet bolsa etdi diye. Müň ýyl şonda da näme? Zayıf rivayetleri üşüründü. Yani ıhtivafı rivayet hadisleri üşüründü.
iman edenden sany diye 1000 yılın içinde 80 adam, 80 adam diye. 100 yılına 10 adam. 100 yılına. Şonşun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye sen davet et iman etmediğe kıynanma diye. Şeyde peygamberler bilen ne? Kavmundan bir adam iman etmedi. Peygamber o. Mucize bilen gelen o adam. Bir adam iman etmedi diye. Şonşun näme Peygamberimiz Nuh aleyhisselam näme? En sonunda bulan näme iman etmeyeceğin näme diye Allah bular kafirden başka adam doğrudan ötmedi. Azabını inmedi. Ondan Allah Teala Nuh aleyhisselama näme etmekliğini öğretiyor. Gelmiş ba'de näme ba'da oqarım. Dua Nuh, Nuh'un duası. واجتهد نوح كثيرا وبقي يدعو قومه زمنا طويلا. خيرات نوح قد كان وكان دعوتك جذد يا قومنا وذق وقتلات. ها؟ بقي دعوتك قالد يا وذق وقت كان دعوتك جذد. لكن بقي قالد مكث نوح في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما. يعني اللي يتمدك من يل ياسد يعني من يل دعوته ياسد مكث يعني بولد يا نوح عليه السلام قومنا وشنا من يل إلا 50 اللي يتناق دخل ذي الليل واليدا عاما يدعوهم إلى الله شن شيلات يا نعم الله برلغنا شاغر هذا ولكن قوم نوح لم يؤمنوا بمثلت مثلنا قوم نوح نعم لم يؤمنوا إيمانات فدرا ولم يتركوا عبادة الأصنام وتسلموا لعبادة لكلرني والبطلرنا ولم يرجعوا إلى الله ودون مدلر الله دلون مدلر فإلى متى ينتظر نوح حسنات نوح قرش كذن ينمو يلدعوة تتملم ينمو يلمن إلى متى يرى فساد الأرض في غمرلر نامثت يا حسن قناورنا في غمرلر نامثت يا حسن شرك قرنا شنشن حسنات شني bu yerin yüzünde ol edilen fesadı görüp çıdak gedebilsin ya Nuh aleyhisselam. İlâ metâ yerel hicârete tu'bed. Hasenât şennine ama Nuh aleyhisselam görüp geçsin ya. Yerin yüzünde bu dağıştan ibadet edilsine diye. İlâ metâ yeren nâse ye'kulûne yizkallâhe ve ya'budûne gayrâh. Ve hasenât şenne adamları görsün ya. Nuh aleyhisselam Allah'ın rızkını ben barıp ondan başka ibadet etyenlerini, ondan başka şükrana bolýanlyklaryny. Limaza la yaghdabunu? Bu zatlardan soň näde Nuh gaharlanmasynmy? Ve gaharlanaysa da ol haqqyl gaharlanmaklygy. İnnehu sabara sabran, sebäpden ol haqiqi näme? Sabr etmek etdi diye. Lem yasbir ahadun misla ve şeyle bir sabr etdi diye oňalak sabr edenem bolmazdy. 1000 sene من يلي إلا 50 عاما بر اللي يليتنا دقذ ذليل عاما الله أكبر الله أكبر نوح صبرنا شيء بقيرات الشنا وقد أوحى الله إلى نوح بضعت لردن ثم ناما الله نقول نوح عليه السلام ناما الله بيرونا كم قلنا شان شنو هربر بعدين هولنا تشاغوا ظلمهم شاغوا شان شنو هيك أمنا ما قينا نفير الله هربر بعدين تشاغوا ناما الله تعالى ناما وحيت يا نوح عليه السلام إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن أي نوح تيتيا شو أنك إيمان إدنادن بس هيك كن إيمان etmezdik yani. إنه شبهة الذيتيا لن يؤمن هيك kaçan inne iman etmez senin kavmundan ya melerim şo önküce iman edenler diye yani bollu olum çağriyette ya وقال نوح وقال قوم نوح لما دعاهم نوح مرة ونام بقافر لقلنا غرام الظنم ديا برغن دعوة ذنب ديا نوح قومي نوح شيء ديبتلر ديا نام ديبتلر أشاقت آية يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا دينا أي نوح دينا جدلتك يقتن دينا فأكثرت جدالنا وأذن قد كان بدنا جدلتن دي أنا الله عذاب يلا men de Allah'ın azabından korkuyan, korkuyan. İman edin yoksa yanarsınız, koyuyorsunuz. Fa'tina getirsene dediler diye. Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Hakikaten sen Allah'ın doğruçul peygamber bolyan bolsan, şu bizi korkuyan, vaada veren adamı sen getir dediler. Ne sana şey diýmesek bolana, kan göreli sen doğruçul mu sen yalançıl mı? Dava edip, cedel edip bizi koymadın, öden gatyken gereginden artık ettin dediler.
Ve gaziba Nuhun lillah. Ana şutayda Nuh aleyhisselam Allah'ın arzalığı üçün näme? Gaharlandı diye. Öz üçün näme? Şoň üçin ähli sünnet we cemaatın akidetinde näme? Söýgü we ýigrenç Allah üçün bolmaly. Nuh aleyhisselam men 1000 ýyl dawat edemsoň maňa anaňa rakmy diýip näme gahar gelmetden näme? Allah olar gedemli geden üçün Allah'ın hakkına gahar geldi diýip. Emma üçün gahar gelenmede Nuh aleyhisselam 1000 ýyl sabır ederdi mi? Ýok. Şoň üçin näme? Birini söy Allah üçün, birini ýigren Allah üçün ýigren. Ene şol peýgamberler näme? Edehedi ummatlaryna goýup giden destury. Ve gaziba Nuhun lillah. Allah üçün gahar geldi diýen Nuh aleyhisselam. Desen Allah üçün gaharlanmaklygam tagat. Näme üçin biziň halklarymyz koloniýadan çykyp bilener? Ve näme? Din düşmanlaryny ýigreni bilen akdyr. Allah üçün ýigren ýok ataýyn. Allah üçün şol kafir men ýigrenmeli. Şu men inanýan Allah'ma we meniň inanýan peýgambere inanan akdypmäme ýigrenmeli. Şo zat bizde ýok, şunuňyzmy? Şoň şeýem şu wada senden bize näme? Har delil bolup gelipdir. Ve ya'isa min haula we olardan umydyn üzdi diýär. Ve ya'isa we na umid boldy diýär olardan. Ve qal tamam aýtdy diýär na umid bolup. Teorawun nakilere dal hakyky güýjüňe ýeten aýtdy. Allah arzatyny ýetirdi. Allah şikayet etti, bennesine şikayet etmedi. Hatta İbrahim aleyhisselam'ın oda zıngılanına näme bennesinden yardım istemedi, Allah'ından istedi. Ona yardım istenem, yardım vermeksenem Cebrail'li ve başarı yardım istedi. Yani şonna da senden bolsa yok diýdi. Şonna Allah Teala İbrahim aleyhisselam dolu tevekkülün görüp näme oda näme salamat sowuk boldy. Bunda da Nuh aleyhisselam kime arzasyny ýetirdi? Allah. Ey Allah'ım dedi. Ve qala Allahumma ey Allah'ım la tatruk alal ardı ahadan minel kafirin. Ey Allah'ım goýma, la tatruk. Qallyrma alal ardı yerin ýüzünde kafirlerden birini dedi. Ey Allah'ım yerin ýüzünde bir kafir goýma dedi. Enne Nuh aleyhisselam'ın bu gazabyna näme? Allah da gazaplanýar. Haçanda näme? Allah'ın öwliya salih bendeler näme? Enzaza Allah da enjaya. Haçanda bular gaharlansa Allah da gaharlanýar. Şoň üçin Allah Taala näme etdi? Bu Nuh aleyhisselamy dogasyny kabul edip we ejaballahu da'wata Nuh diýär. We näme Nuh'un dogasyny Allah kabul etdi we ol doga ve ol adamdan kabul edilmekligi haqqyla 1000 ýyl sabr etdi. Subhanallah. 1000 ýyl. Şoň üçin näme howluk mollala on mäşil bollu garaşdyrlyk aladymda. Şunuňmy? Bular adamdan hujjat ýetdi, geljek bolsa gelerdiler. Şu zatlardan soň gelmedik bolsa bular kafir diýen görüň, ýalňyz. 1000 ýyl. Sena birinji näme peýgamberden. We peýgamberler näme sabr ýok we Allah'dan inen ýardam sana ineme. Bu olan sen hikmedin yok, delilin yok şunun. 1000 ýyl dawat etdi. Şoň üçin biziň näme alyp barmaly ýolumyz peýgamberler ýoly. Peýgamberler näil Allah çağırdy, birem şoňalyk çağırýar. We peýgamberler dawat ýoluny näil usluplar ulanny, birem diňe şolaň uslubyny ulanýar we özümizden näme özümizçe bir toslanan usluplar näme ulanmaklyk bolanok, ulanaýsagam bereket tapmaýar. Şunuňmy? Şoň üçin bir näme ummatın keseline seret yastanim şu kesel peygamberlerin zamanına qaytarmaly bolýar. Şu ummatın keseline seret ýa ummatda näme kesel var? Şirk kesel var. Şu kesel peygamberlerin wagtyna qaytarmaly. Peygamberlerin ýynlarlan ugradylan kowmuna şu kesel bar ekenmi? Ýok, bar eken. Peygamberler şu kesele, şirk keselinin garşysynda näme derman ulanýar? Bizem şu derman ulanmaly. Şoň üçin näme aptekde doktorlar derman berende näme diýerler? Şu dermanyň diýä näme? Näil ulanşyň iň gowy bilýänni aptekçidir we doktordur diýe şoň nesihatyndan çykmaly. Şoň üçin näme? Din adamyň näme ruhy dermany. Şunun din adamyň ruhy dermany we onuň tebigen peýgamberler we ona uýanlar. Şoň üçin biz şu wagt ummadyň näme? Beden keselini ilaj etjek bolýarmy ruhy keselini? Ruhy keselini. Şoň üçin näme biz adamyň ruhy keseline näme? Dermaniga adamlar boljak bolsa näme kim issat kimi tutunmaly? Peýgamberlik tutunmaly we şolaň ulanan ilagyny derman ulany. Ondan başgaky näme? Derman peýda beranak. Duýgu diýilýär näme? Ya aralmak, ya içiň sowatmak o zatlar näme? Ýa Allah üçin edilýän zatlardan.
Şoň üçin näme biz elmydama dilegedik diýmeli, bizi Allah Taala näme şu selef salihin peýgamberlerin ýolundan çykarmadym we näme hawarij ýa tekfir diýilen adamlaryň näme fikirlerinden täsirlenmekli gorasyn eger täsirlenen bolsak Allah Taala bizi ol näme afatlardan näme gutulursun. Näme diýän şu aýda Allah Taala ve ejaba Allahu da'wata Nuh. Ve näme kawul etdi diýär Allah Taala Nuh'un dawatyny ve arada en yagrika kawma. Ve nahil ýolun azap bermek istedi diýär Nuh'un kawmuna gark etmeklik bilen. Bu gark etmeklikde de Allah'ın bir öz hikmeti var. Nuh'un ýanyna iman etdi doğrudan bir töpür adam. Olon imanından tereden geçirmek gerekli. Şundan olon imanından tereden geçirecek bolan şeýle bir ýol gadanly, şeýle bir näme, bir uslup bolanmaly. Olon näme takrap ýatan çölüň içinde gämi gur diýdi. Indi şoň gatdan aklana iman bolmadyk bolsa oturup näme diýjek? Bu Nuh'a däli diýerler on çyn bolup çykjak diýjekler. Näme üçin? Deniz ýok, derýa ýok, bol ýagyş ýok, ýağmur ýok. Akyp ýatan garagym. Şo taýda Nuh gämi gurýar. Şonda da kafir bolanlar bar. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nämeden 16 aymy 14 aýlap näme aqsam etçidine bakyp namaz okan. Soň Allah Taala näme etdi? Peygamberimiz elmida we namaz okanna we şo kıbla bakanna käbe garanjaklar eken. Ve yüreğine behter eken atası İbrahim'in ve İsmail'in näme bakan käbe kıblasına bakmak eken yüreği. Şonu Allah Taala näme kad nara taqallubuka näme fis sema. Asmanna bolsam sen şo taraga garanjaklaýanyň näme görýär. Fawalli wajhaka näme şatral mescidil haram. Inne nämete yüzüňi şo mescide baktyr diýär. Käbe baktyr diýär. Şonu peýgambere sahabat bolup görenden käbe murtat boldy. Sonra Allah Taala näme üçin şeýitdim diýär. Sen gatlaryň daqlary saflamak üçin etdim. Näme üçin garp Allah Taala azap göni bir näme İsrafile ya Cebrail'e gıygır diýende bir Cebrail'sen gıygyranna Nuh'un kowmynyň meýneti pytyraya otetsenne. Ya da näme ağda diýen ikranatyny salanna diýär Cebrail'sen. İkranatyny salanna şu ýeri düňdörü bilýär. Cebrail dünýeden uly. Dünýä tygana. Şunuňmy? Dünýeden uly iň uly mahlukaty Allah Taala'nın arş kursudan soň näme Cebrail. Ýöne näme üçin garp etdi? Suw adymy, deniz adymy. Bizim nazarımızda yok ama Allah istedi näme? Şu taýdan altyndan çykaryp bilýär. Ýöne näme üçin gark etmekligi we sahran içinde, çölüň içinde näme gäm ýasamaklygyny buyurdy. Ente gapdalyna kılanım dolu iman oturan barmy, oturan ýok. Şunuňmy? Şonu ýene saplamakdy. Şoň üçin Allah Taala näme etdi? Walakin Allah yuridu kedalika en yenju Nuha vel mu'minin. Ve şofâna da näme kavmin gark etse de Allah istedi diye şolar ýalyp Nuhy we ona iman eden mu'minlere näme nejat tapdyrmak istedi diye. Butunlurmak istedi diye. Näme üçin Nuh'un bar iman edene dogry-dämi? Zaif rivayetler jemlämizde, ygtybarsyz rivayetler jemlämizde çok sana yetmedi. Ama sahih rivayetler alanda, dogry ygtybarly rivayetler alanda bir 20 näçe 30 näçe diýdiler. Şolaram eleklemek istedi Allah Taala. Näme üçin? İmanla Nuh'un näme? Şeýle Nuh'un kowmy we iman edenler şeýle näme bir ýöwüsdigine gaduşdylar. Dedim Nuh aleyhisselamdan soň täzeden ýene adamlar nesil başlamaly. Ve Nuh'un kowmy näme depdi? Adamdan gelip başlap tawhidde gelip birinji fıtratdan çykyp şirk diýilen wady ýeriň ýüzünde destur eden Nuh'un kowmydy. Täzeden näme etdi Allah Taala? Dolu adam zadyň näme? Fıtraty üýtgänini, tawhidden daşyp şirk edenler aýryp Nuh'dan soň täzeden ýene diňe muwahhid adamlar goýup şolardan tawhidin ýaýramagyny istedi. Şoň şu Nuh kim diýilýär? Ebul Beşer es-Sani diýilýär. Ikinji adamata diýilýär Nuh aleyhisselam. Şoň şu ýönden ýanaklarym gowy näme etmeli? Eletden geçirmeli. Nuh gämämini bar kafir ölenini Nuh'un ýanyna arasy mu'min adam almaly. Näme üçin? Dedim Nuh bilen şo gämämini önlerden şu adamlar emele geldi. Şunuňmy? Şoň üçin Allah Taala Nuhy we mu'minlere nijat bermek istedi. Näme? We mu'minlerin içinde birden iman ejabyny şonu saklamaly. Fa amara Nuhan an yasna'a safinatan kabiratan. Allah buyurdu diýär näme? Şo dogasyny kabul edenden soň Nuha bir uly bir näme gäme ýasamakly. Uly gäme näme
gämi diýilýär, uly parahoda gämi diýilýär, kiçilere gaýyk diýilýär. Ve bada'a Nuhun yasna'u safinatan kabiratan. İlgun maňa näme diýer o diýen näme pikir Nuhun kellesine gelmekdi. Gönü Allah'dan näme buyruk, näme ona zırzaşyp başlatdy. Bunun içinde gämiýete diýdimi? Ey Allah'ım bundan maskarat ýokmu diýmedi. Öň iman edenin sany şu. Şeýle müň ýyla golay dawat etdim. Bu gapdalymdakylaryny näme diýer maňa däli diýmedilermi? Bunun üçin näme gämiýet edem? Nuh'tan bu gurrunlar çykmady. Näme üçin? Sizin ol Allah'ynyň näme hemme zady bilýänligini bilýärdi. Yani peýgamber, ilmli adamlar, takwa adamlar, täze adamlar, hatta peýgamberler näme asl hylkaty adamdan hem bolsa periştelerden afdallar. Adamlar näme takwasy peýgamberi perişteden hem afdallar. Näme diýe goni jämiýet başlatdy. Wa ra'ahu qawmuhu. Inne bu gizlilikde ýasap başladım kamil ýok, äşgärlikde. Şoň üçin ra'ahu qawmuhu. Qawmum onu gördü diye näme diýänni, uly jämiýet ýanny. Wa saru yaskaruna bihi. Ana bulara öňküden ümmeter näme tutarlyk bolup saru yaskarun. Sara näme kana doganlary. Ha? Wa ra'a qawmuhu wa gördü diye qawmu fi hada şugli. Näme şuly işte gedip beren Nuhun şugul iş. Fewajadu şugulan. Ve taptılar diye näme şugulan. Olaram öýlerine iş tapyndylar diye. Ol işem näme Nuhun üstünden bilmekdi diye. Nuhun şuly iş tapanyny görüp diye bularam iş tapyndylar diye. Bar işler diye Nuhun gapdalyna üstünden gülerdiler diye. Ve saru yaskaruna bihi. Onun üstünden näme gülüp başladı. Yaskarun. Ähler mesele edip başladylar. Kemtidip başladylar. Kimseden maşlarım näme ayla vurýarlar ha. Meryem'e näme diýerler? Ya Meryem. Ya uhte Harun diýerler. Ey Harun'un uýasy diýdiler diýer. Näçin Harun'a deňer? Takwalykda, ha? Musa'ň gapdanla Harun peýgambere deňelip beren Meryem. Ma kana abuki imra'a saw'a wa ma kanat ummuki baghiya. Enen ataňa ýagşy adamlardylar diýdi. Aslında enen atan ýagşy diýilse öwmekde, olar döwmek üstünde. Yani sen nirden beýle bolup bol çykdyn diýjek bolar. Bularam näme ey Nuh sen samsyk diýmediler danym. Ma hada ya Nuh. Bah bu näme Nuh? Men meta sirta najjaran ve men wal malal sada. Ve meta irnak nun ayrılmaly. Ma hada ya Nuh? Bu näme Nuh diýdiler. Ajaklanan bolurlar diýer. Ve meta sirta najjaran maşallah ve haçan sen näme ağaç ustası bolup geçişdin diýdiler diýer. Sirta boldun saraň näme? Kuntu sirtu. Ve meta sirta najjaran da ağaç ustası bolup geçişdin. Haçan bolup ağaç ustası boldun diýdiler. Ama kunta taqulu lak ama kunna naqulu lak la tajlis ila haula'il aradil ama kunna yani نقول aytma ýardyk mı sana leke ama kunna naqulu leke yani sana aytýan adamlardan nälikmi biz oturma diýip ila haula'il aradil ona iman eden müminler gorkolyp ol peslerden oturuşma diýip aytma ýardyk mı sana ana öýdüňem şolar ýapma pes derejä etdiň diýjek bolar ama kunna naqulu leke la tajlis ila haula'il aradil ol pes adamlardan oturuşma diýip sana aýtmaýardyk. Walakinnaka ma sami'ta kalamana. Öňe sen bize gulak asmadyň, bizi dinlemedin, bizim sözümüzi dinlemedin. Ve jelasta ila an-najjarin wal haddadin. Ve näme demirçi ustaları we agaç ustaları bilen oturuşdyň sen. Seýdiwan sedem olarak näme agaç ustasy boldun diýdiler diýer. Soňam diýdiler de we aýna temşi hadihi as-safinatu Nuh. Inne bunyň niýede ýöremeli bol diýdiler diýer. Sen sefine. Gızalet berýärler. Ve aýna temşi hadihi as-safinatu ya Nuh. Inne bunyň niýede ýöremeli. Biziň düşünjämizde paraga suda ýörýär. Seňki niýede ýöremeli. In amruka kulluhu ajib. Sen bardadyň geňe diýdiler. Öňe bir zat bilen geldin. Innem gän urup gördüm. Sen bar ýesin geň diýdiler. Etemşi hadihi fir-ramli am tas'adul jabal. Sen şunyň ramlla çäge döýerek,
dırmasıp bilecek mi ya da dağa deydiler. Ya benim paraxod, suda yürüyor. Yani olur Allah'ın näme isteyen hikmetini bilen aklı kafirler. Sen bunun ne gumda yürüyecek mi ya dağa dırmasacak mı deydiler. El-bahru min huna ba'idun ciddan. Gatı daş berden deniz deydiler. Ben aklın satanak mudatara diyorlar. Hel yahmiluhel cin em tecurruhel firan. Ya sen bulana cinler götürüp gitmelim ya da öküller sürüp gitmelim deydiler. Hel yahmiluhel cin, cinler götürüp gitmelim bunu. Em tecurruha es-firan. Firan ne mi? Sevrum köplüğü. Ya da öküller bunu sürüp gitmelim deydiler. وكان نوح يسمع كل ذلك ويصبر بلغ اما دياناتن اشتياد وصبر اتياد دي وقد سمع اشد من هذا فصبر نامش انه صبرت مثلا بنن اربتلرنا يستب صبرت دي ولكن كان يقول لهم احيانا ان كاوات برنامج نوح عليه السلام في غمر وظنام ادم كاوات شيء دي ان تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون en tesharu minna bedin üstümüzden beydip gulyan marsanız diye burgun gelir diye fe inna nesharu minkum diye bedem sizin üstümüzden gulars diye kema tesharun edil şuat sizin bedin üstümüzden gulşumu diye alak diye dünya gerekli çemçe burgun senki ertiyer onku diye yakma düşersin gazma düşersin diye tutmanın yaksan düşen gazsan düşen şoň şu näme en tesharu minna bizim üstümüzden şeydip gulyan bolsaňyz diye. Fe inna şübhesiz bizim nesharu minkum. Sizin üstümüzden gülers kema tesharun. Edil sizin gülüşüňi diýalyk. Yani o iki gülkün tafawuty var. Bir gülke Allah gazaplanýar. Şunu ol kafirin gülkü. Haçanda kafir musulmanyň üstünden gülönni o gülkü Allah'ın gazabyny getirýär. Emma hasanna näme mu'min kafirin üstünden gülönni Allah näme mümin bennelerine näme için sowatja kalplarını wagtlandyr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam in kitabna at-tufan. Tufan ile Türkçe tufan yer. Tufan.